Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytymyzda önüme çenler gepleşmeden täze sizin dikkatinizi götürýär. Mehribanlar, bilşimiz ýaly biz elbetde dünýede bir näçe datlaň önümçüligi hakynda gyzyklanma bildirýär. Söňe olardan iň esasy hem biziň gündelik görýän şeýle kim taçaklanmadan bede bolup çykyş edýän önümlerimiz bolup durýar. Bugün bolsa bizim mehribanlar Aşgabat Sowda Dinjals merkezinde kenetileşigi diýil Aşgabat hipermarketiň çäklerini önümçülükden çykýan peýnirler hakynda gurrun. Mehribanlar bilşimiz ýaly peýnirleri şu ajaýyp durmuşdy. Elbetde söýmeýänler ýok bolsa gerek. Gelin onu peýnirler näkil görnüşde, şu önümçülük sähändan näkilrek görnüşdäki peýnirler önýä olan önümçüligine nämeler gerek? Şolar dogrusynda giňişleýin söhbetdeşlik edelim mehribanlar. Eger taýin bolsaňyz siziň üçin önüme çende başlaýar. Mahavat. Mehribanlar, Begler Ýoly hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilendan hem polipropilendan öndürilen miwa dyrbakçy önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine ardanladyş yglan edýär. Boyu 15 cm, ýyny 30-40 cm bolan sebetlerden 50 miňini alana, olaryň bahasy 3 manat 50 teňeden, 20 miňini alana bolsa 3 manat 80 teňeden. Howluň ardanladyşy duşundan geçirmän. Begler Ýoly Hip kepilligi. Mehriban adamlar, tyrlyşyny diýaly biz häzir kwota Aşgabat hipermarketiniň süýt önümçülük sähände. Ýani bilşime diýaly bu ýerde süýdüň, ýani peýnirin ilkinji ädimleri bolan esasy bir maýasy, hurşy bolan süýdüň bir näçe önümçülük işler geçirilýär. Häzir kwota siz elbetde synlaýansyňyz birinji umumyň bellemeli zadymyz mehribanlar bu ýerde Ýewropanyň bir näçe kompaniýalar tarapyndan gelen bir näçe önümler, bir näçe texnikalar hereket edýär we hatda ýöretik normallariň aýdyşyna laýyklykda bu ýerde alınýan, ulanylýan hurşlar, maýalyklar, bakteriýalaram jip Ýewropadan, esasan Şwitsariýadan getirilýän eken. Umumyň birinji gadanyny çiğ süýdi guýarlar we bu ýerde bişme we onuň sowama işi geçýär. Açanna süýt bişip sowandan soň ýani indiki prosesleri taýin bolandan soňra ikinji gadany düşeýär, ýetine geçiş turbalary bar bu ýerde mehribanlar. Bu ýerde süýt ýakynda biziň taýin bolan bişen süýdimiz ilkinji gerek bakteriýa bilen ýüzüýüz bolýar. O bakteriýanyň hem bir gawy ýerite Şwitsariýadan gelip, towarlar 1 ton süýde ýetýär. Umumyň ikinji ýerde ilkinji nowatda bakteriýa bilen ýüzüýüz bolandan soňra bakteriýa işleri geçýär we turşama işler peýda bolup başlanandan soňra täsirleşme geçýär we elbetde ýerinden hem ýerite goýuldyjy maýalaýjy goşulýar. Ondan soňra süýt bir näçe wagtlap elbetde durmaly bolýar. Ençe metalaryň dowamında durup, indiki bir näçe proseslere, indiki gadalara tarap ýola düşýär. O ýerden hem elbetde taýýar peýnir bolýança, taýýar önüm bolýança bir näçe işler durmuşa geçirilýär.
Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularymyzdanam ziyat. Ene mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, şunun ýaly taýýar önümler bilen hem bize mehribanlar enesi de bir görnüşi, enesi de ikinci görnüşi, enesi de nesebeden üçüncü görnüşi, 4, şeyleken 5, ve mozzarella 6, bu 7, 8 ve 9 görnüşli önümlerimiz bilen bugünkü önüme çelnaklı getleşimden geçirip tutayar. Mehribanlar elbette görünüzden turanlar ve bu yerdeki süýd önümler, hafta orta Aşgabat hipermarketinin naky süýd önümçilik cehynyň peynir öndürmekde alyp beren işler doğrusunda özüňiz gyzykly we peýdal maglumatlar alansyňyz diýip umyt edýär. Mundan meýle elmydam Aşgabat hipermarketine öz işlerine üstünlükleri arzu edýär. Mehribanlar şeýle hem Türkmen portal websaytynyň siziň daşlaşmaly däliňizi ýene bir ýolda ýakladyp siziň bilen hoşlaşýar. Ýene kullerde ýene kepleşlerde görüşýäk mehribanlar. Hoşça kalın.